Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäseşikleri uswatlaryň kemaligiliýändigini äşkär edýär. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň paýtatymyzdaky Olimp Orta Sport Mektebine judo boýunça geçirilen ýarış ören gyzykly boldy. Türgenler sport mektebiniň açyk birinçiligi uğruna bäseşdiler. Her bir tutuluşyň çekeleşikli bolmagy türgenleriň bu ýarşa ýokary taýýarlykly gelenliklerini görkezdi. Sport mektebinäki ýarış gyzykly häsiýeti bilen tapatlandy. Ýaşda ýeňşe bolan ihlas aýdyň duýuldy. Bu bäseşik ökdeleriň öňe taýlanmagyna mümkinçilik berdi. Ýaş turgundlaryň kämilleşmeklerine ýardam edýär. Çekeleşikli sport bäseşigi tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Uswatlyk artdyrmakda öýül boşly mektebe öwrülýän ýarışda esasy wüzipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Ýaş tälimçileriň üns merkezinde boldy. Her bir turganyň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarış geljeki üstünlikleriň özünidir. Aşgabat şäheriniň Beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyny da durly ýarışlaryň geçilmegi meýilleşdirilýär. Sport bäseşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn bellilikdir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi üpjüneder.